Salamata Vatan TV YouTube kanalımızın mehriban tomaşaçylary. Yurdumyzdaky we dünýädäki täzelikler bilen ýakyndan tanıştyrýan, saýlanan habarlary gepleşigimiziň ýeni bir sany siziň bilen ýaýlymda. Habarymyzyň 2023-nji ýylyň 16-njy awgustyna sanyna Türkmenistan bilen Eýran tozan we çägeli tupanlara garşy görüş alyp barar. Türkmenawatda daşary ýurt uçurlary teknik goňuşlary amala aşyrýarlar. Aşgabatda kuraş boýunça dünýä çempionatyny geçirmek üçin alaýaşyga gol çekildi. Neymar Al-Hilal topory bilen şertnama baglaşdyýaly habarlary size ýetirýäris. Gelin ne bolsa habarlarymyza ýeňişlerini geçelim. Türkmenistan bilen Eýran tozan we çägeli tupanlara garşy görüş alyp barar. Türkmenistan bilen Eýran soňky ýyllarda howanyň öýtgemegi bilen baglanşykly ýygy-ýygydan emele gelýän tozan we çägeli tupanlara garşy görüş barada hyzmatdaşlyk etmegi meýleşdirýär. Bu barada Iran Press habarlar gullugy habar berýär. Türkmenistanyň daşky gurşagy goramak ministri Çargely Babanyazov bilen Eýranyň daşky gurşagy goramak boýunça ministrliginiň daşky gurşagy goramak meseleleri boýunça ministriň ornwasary Iraç Haşmetiniň arasynda onlaýn duşşuk geçirli. Duşşuň barşyna howanyň öýtgemeginiň sebäbi etýän täsiri, hususan tozanly tupanlaryň emele gelmegi bilen baglanşykly meseleleri aral maslahatlaşdylar. Taraplar iki ýurduň arasyndaky tozanly sebäplere iş taparlaryny gurap, tejribe alışmagyň möhümdigini bildirdiler. Türkmenistanyň ministri daşky gurşagy goramagyň we biologik köptürlülügiň ähli ähmiýeti barada belläp, ähli döwletler bilen hyzmatdaşlyk etmegiň möhümdigini mälim etdi. Şeýlede türkmen tarapy tozan we çölleşmege garşy görüşmegiň çäklerini, ösümlük dünýäsini ösürmegiň wajypdygyny aýdyp, Türkmenistanyň ekologiýa babatda Eýran we beýleki sebit ýurtlary bilen hyzmatdaşlyk etmege taýýardyklaryny belläp geçdi. Tozanly tupanlar howanyň hiliniň yaramazlaşmagyna, saglyk we ykdysady zeper ýetmegine sebäp bolýan ekologik meselesidir. Tozanly tupanlaryna garşy görüşde Eýran bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlyk bu meseleni çözmekde möhüm ädim bolup biler. Türkmenawatda daşary ýurt uçurlary teknik goňuşlary amala aşyrýarlar. Awgust aýynyň 1-nji ýarymynda Türkmenawatyň halkara howa mendiline daşary ýurt aviakompaniýalarynyň ikisiniň uçurlary teknik goňuşy amala aşyrdylar. Bu barada mendiliň resmi saýty habar berýär. Has takygy mendil resmi saýtyny 3-nji awgust güni Türkiýanyň MNG Airlines, 8-nji awgustda bolsa Kyrgyzstanyň Aerostan Airlines aviakompaniýalarynyň teknik goňuşy amala aşyrandygyny habar berdi. Mendilde daşary ýurt aviakompaniýalarynyň uçurlaryna ýokary derejede teknik hyzmatlar edilýär. Aşgabatda kuraş boýunça dünýä çempionatyny geçirmek üçin alaýaşyga gol çekildi. Şu gün Aşgabatda kuraş boýunça dünýä çempionatyny geçirmek barada alaýaşyga gol çekişmek hemde Halkara Kuraş Assosiasiýasynyň baýdygynyň Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetiне goşuryş dawarasy geçirildi. Bu dawara Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetining ýollaşygy, Halkara Kuraş Assosiasiýasynyň ýollaşygy Haydar Farman we onuň ornwasary Zewettin Hojanýazow, beýleki federasiýalaryň wekilleri, talipler hemde metod wekilleri gatnaşdy. Halkara Kuraş Assosiasiýasynyň ýollaşygy Haydar Farman öz çykyşynda Aşgabatda kuraş boýunça dünýä çempionatyny geçirmek üçin görülýän taýýarlyga ýokary baha berdi. Resmi çykyşlardan soňra dawaraly ýagdaýda kuraş boýunça dünýä çempionatyny geçirmek barada alaýaşyga gol çekildi. Hemde Halkara Kuraş Assosiasiýasynyň baýdygy Türkmenistanyň beden terbiýe we sport baradaky döwlet komitetine goşurly. Mälim bolýar 2023-nji ýylyň 23-nji 28-nji noýabrynda Aşgabat şäherindäki Olimpiya şäherçetiniň başabaş töwüş tungoty sport toplumynyň kuraş boýunça dünýä çempionatyny geçirmek gözüňde tutuldy. Sportyň bu görnüşi boýunça dünýä çempionatyny Türkmenistanyň ilkinji gedek geçirilýänini bellemek gerek. Geçen ýyl kuraş boýunça dünýä çempionaty Hindistanyň Pune şäherine geçirildi. Oňa 60 ýurdun türgenleri gatnaşdy. Türkmenistan bu çempionatda 13 türgenler gatnaşyp, türgenleriň käbiri medally dolandylar. Neymar Al-Hilal topory bilen şertnama baglaşdy. Meşhur Brazil futbolçusy Neymar Fransiýanyň Pasaşa toporundan Saud Arabistanyň Al-Hilal toporuna geçdi. Brazil futbolçu diňe aýlyk haky hökmüni 2 ýylyň dowamyny $300 milyon gadanar. Ähli transferler döwründe Neymar üçin toporlar jemi €400 milyon sarf etdiler. Bu rekorddur. Pasaşa toporu bilen Al-Hilal toporunyň arasyndaky baglanşylan şertnama görä Neymar üçin €90 milyon tölek edildi.
Paris toporu Neymar Barcelona toporunun 2017-nji ýylda 222 milyon euro satyn aldy. Barcelona toporu bolsa, onu Braziliýanyň Santos toporunun 88 milyon euro alypdy. Şeýlelikde Neymar üçin şu wagta çenli 400 milyon euro sarf edildi. Bu görkezji dünýä rekordy hasaplanýar. Neymar bu görkezji bilen Romelu Lukaku'dan öňe saýlandy. Onun üçin futbol toporlary 333,136 milyon sarf edipdi. Sanawdaky 3-nji orny eýeleýän Cristiano Ronaldo üçin bolsa 247 milyon euro bölünip berildi. Neymar Saud Arabistanyň Al-Hilal toporuna geçmek bilen baglanşykly şeýle diýdi. Täze tarih ýazmak isleýän Saud Arabistanyň çempionatynda köp sanly güýçli futbolçular bar. Ol güýçli depkinne ösýär. Al-Hilal toporu hemde Aziýanyň iň güýçli toporlarynyň biri bolup, ören köp jan koýurlary bar. Häzirki döwürde dogry karar alynmagy ananýar nip bellek geçer. Mehribanlar, ene bugünkü size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Hormatly tamaşaçylarymyz, şeýlehem Türkmenistan Türkiýe Respublikasyna täze baş konsul bellädi. Türkmenistanyň prezidenti Koreýa Respublikasynyň prezidentine gynanç bildirdi. Şaltana bagşy bäsleşiginiň Lewak vilayet tapary geçirildi. Ronaldinho Gyrgyzstana barar ýaly habarlary Atawatan Türkmenistan.com internet saýtyndan okap bilersiňiz. Häzirlikçe bolsa biz siz bilen hoşlaşýas, ýakynda saýlanan habarlarda diýdarlaşýança hoş da bolun.